Mara vilayatynyň Bayramaly etrawyna polisiýa işgärleri 17-nji aprelde ýerden köçe töwdügärlerine garşy reýd geçirdi. Polisiýa işgärleri esasan denanlardan ibarat bolan satyjylaryň bir kanun sewda bilen meşgullanýanlyklaryny aýdyp bolardan köçeleri terk etmegi talap etdi. Onuň sewda bilen meşgullanýan satyjylar ýurtdaky yaramaz durmuş ykdysady şertlerden we giň ýaýran işçilikden şikaýet edip polisiýa işgärlerine garşy çykdy. Ýagdaýyň itileşmegi bilen polisiýanyň we köçe satyjylarynyň arasyna dawa jenjel ýüze çykdy. Ýa-ni bir denan satyjynyň saglyk ýagdaýy yaramazlaşdy. Ýygnananlar tiýil kömek çagyrdy. Bu aralykda polisiýa işgärleri wakanyň bolan ýerini gysgaly terk etdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Polisiýa reýdleri Bayramalynyň etrap merkezindäki käbir köçeleriň ýany ýodalaryna we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasyna geçirildi. Şäherdäki köp gatly jaýlar esasan Täze bazaryň golaýynaky Sewitlerde ýerleşýär. Şaýatlaryň gurrun bermegine görä polisiýanyň ýerden 9 töwereklerine girişen reýdleriniň arasyna köçe satyjylary ilki başda oturan ýerlerini terk edip başga ýere süýüşdiler. Ýöne polisiýa işgärleri satyjylary kowalamagy dowam etdirdi. Satıcı denanlar, daýdalar we ýaş gelinler bir yerden kowulsalar, başga yerlere geçip oturmaga başladylar. Olar etrap bazarynyň golaýynda boş yer tapsalar, şol ýerde söwdalaryny dowam etdirdiler. Emma bazaryň golaýynda hem olara azar berildi. Diýip wakanyň şaýatlary aýdýar. Polisiýa işgärleri köçe töwdügärleriniň haritlaryny zor bilen ellerinden almak haýwatyna atdy. Haýarlar garşy çykdy. Olar öz ýerlerinden butlamajakdyklaryny ýerjellik bilen polisiýa işgärlerine düşündirdiler. Munyň ýa-ni polisiýa köçe satyjylarynyň haritlaryna topulup başlady. Biz köçe söwdasyna mejbur galdyk. Döwletde iş barmy? Bazarlarda söwda nokotlaryny kireýe almak üçin pul gerek. Diýip satyjylar aýdýar. Olar köçe töwdasy bilen gazanç edýänliklaryny we çağalaryny ekleýänliklaryny aýdýarlar. Polisiýa satyjylaryň bir kanun sewda bilen meşgullanýanlyklaryny aýdyp döwletiň salgyt talaplaryny işaret edýärler. Ýagdaýyň itileşmegi bilen satyjy denanlar hasy agyzlanyp güýji daralarynyň işgärlerini garşylyk bildirmäge we işçilikden şikaýet etmäge başlaýar. Olar özleriniň ýurtda dowam edýän agyr durmuş ykdysady şertlerden halis ýadanlyklaryny aýdýarlar. Munyň ýa-ni polisiýa işgärleriniň käbirleri kemsedici sözleri bilen satyjy denanlaryň üstüne azgyrlyp başlaýar. Köçe satyjylary azgyrylmalara jogap edip özleriniň halal gazanç bilen meşgullanýanlyklaryny aýdýarlar we polisiýa işgärlerini haram gazançda aýplaýarlar. Öýdegine polisiýa işgärleri özleriniň halal iş edýänliklaryny aýdýarlar we satyjy denanlary haram gazançda aýplaýarlar. Şaýatlaryň sözlerine görä köçe töwdügärleri bilen polisiýa işgärleriniň arasyndaky dawa jenjel ululýar. Bu aralykda bir polisiýa işgäri uly ýaşy satyjy denanyň ysmanokly gawyny depýär. Denan maşgaly polisiýany ýakalamaga çalışýar. Soňra birden aşağı oturup özüni erwet duýup başlaýar. Ýygnananlar daýdanyň ýüzüne suw çalyp ýüzüne ýelpediler. Tiýit kömek çagyrdylar. Tiýit kömek gelýänçe polisiýa işgäri ýitirim boldy. Diýip bir şaýat aýdýar. Wakanyň şaýatlary Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde giň ýaýran işçilikden halis bolan adamlaryň agyr şertlerde gazanç edip hojalyklaryny eklemäge çalışýanlyklaryny, bu aralykda polisiýanyň berýän azabynyň artykmaç bolýanyny aýdýarlar. Döwletimiz iş bilen üpçün edip bilen ok adamlar gazanç edip maşgalalaryny eklejek bolýar. Daşyndan polisiýa azar berýär. Şol artykmaç. Diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana soňky ençe meýil bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna 2019-njy ýylda uzul ilata mowut beren elektrik energiýasy, tebii gaz we beýleki ýeňillikler ýatyryldy. Güdüran şertler öňküsinden hasda yaramazlaşan raýatlaryň kimisi daşary ýurtlarda eklenç gözlegine çykdy. Kimler ýurtda galyp kyn şertlerde oňu tetmäge çalışdy. Bu aralykda haritlaryň we hyzmatlaryň bahalary göterilip başlady. Gymmatçylyk hususan gowşak gatlyga zar burdy. Aýlyk girdijiler bazar sebedine gawat gelmeýän ýurt raýatlary agyr durmuş ykdysady şertlere sebäp boldy. Türkmen hökümeti dowam edýän kynçylyklary boyun almady. Gaýtam soňky wagtlarda häkimetler döwlet dukanlaryna ýylaty ýeňillikli bahadan hödürlenýän azyk paýlaryny ýatyrmak barada ýurdun dürli sebitlerine mesele gozgap başlady. Resmiler ýeňillikli azyk paýlaryny ýatyrmak tekliplerini ýylatyň hal ýagdaýynyň gowlanmagy bilen düşündirýärler. Bayramalda köçe töwdügärleri bilen polisiýa işgärleriniň arasynaky ýakalaşyga şaýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň bir näçesi özleriniň hojuluklarda sarp edýän elektrik energiýasy, tebii gaz we beýleki hyzmatlary üçin aýlyk 100 manat töweregini töleýänliklaryny, käbir maşgalalar döwletden alýan kömek pullarynyň
harajatlar bilen deňeşdirileni ujypsyz galýanyny aýdýarlar. Dowam edýän şeýle kynçylyklaryň fonuny köçelere çykyp töwde satyk bilen meşgullanmaga mejbur galan orta ýaşly aýallar we ýaş gelinler polisiýanyň ýowuz çemeleşmelerini ýerliksiz hasapdaýarlar. Türkmenistanyň 14 ýyl bäri köçe töwdäsi bölek büçük dowam etdirilýär. Köçe töwdägärleri wagtaly polisiýa işgärleriniň reýtlerine sebäpkär bolýar. Türkmenistan resmi däl ykdysadyýetyň bir parçasy bolan köçe töwdägärliginiň gerimini açyp görkezýän sanlary ýok. Bu wagtda barlyk işleriniň geçirilip geçirilmeýänligine emälim galýar. Umuman Türkmenistanda ne resmi ykdysadyýetyň ne de resmi däl ykdysadyýetyň hakyky ýagdaýy barada halka we halkara maliýe guramalaryna ygtybarly hasabat berilýär. Eli ýoky köçe töwdägärleri bazarlardaky sowda nokatlary üçin sorulýan kirey bahalarynyň ýokary bolanyny, galybertede sowda tekçilerine eýe bolmak üçin tanış paralygyň we paraxorlugyň möhüm rol oýnaýanyny aýdýarlar. Köçe satyjylar salgy tölemeýär ýa-da olaryň satywy çykarýan ady karytlary döwletiň sanitariýa we arasatçylyk barlyklaryndan geçirilmeýär. Muňa garamazdan köçe satyjylygy we göçme töwde ýurtda köp ýyl bäri dowam edýär. Azatlyk radiosy polisiýa işgärleri bilen köçe satyjylarynyň arasyna turan dawa barada Bayram Ali'nin etrap polisiýa bölümünden komentariýa alyp bilmedi. Polisiýa bilen ýakalaşykda saglyk ýagdaýy yaramazlaşan köçe satyjysynyň soňky ykbaly belli däl. Bayram Ali'da köçe satyjylar bilen polisiýa işgärleriniň darkaşyna şaýat bolan yerli ýaşaýjylar halkyň güdüran şertleriniň ýyl-ýyldan yaramazlaşýanyny aýdýarlar. Täze prezident geçeli bäri öňkü garyp halka näme gowluk, nähili ýitleşme boldy. Öňkü ýaly kösençlikler häzir hem dowam edýär. Diýip bir Bayram Ali ýaşaýjy saýdýar. Halkyň 80% kösenýär. Diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi.